Etrekde we Balkanawatda koronavirusun ýüze çykanlygy öňe sürilýär. Saglyk ministrligi dymýar. Ýurt boýunça kesele garşy çäreler güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki ýagdaýlardan habarly ynamdar çeşmeleri Balkan welaýatynyň etrek etrabyna we Balkanawat şäherine koronavirus bilen näsaglan adamlaryň ýüze çykyp başlandygyny habar berýärler. Covid-19 virusu Balkan welaýatynyň etrek şäherine de gelip ýetipdir. Şeýle hem kesel wakasy Balkanawat şäherine de duş gelini diýilen gurrunlar bar diýip Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmesi 17 martda habar berdi. Azatlyk radiosu bu maglumaty beýleki garasyz çeşmelere şeýle de Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman feragaty ministrligine tasdikledik bilmeýär. 50 000-den gowrak ilatly etrek etrapy İran bilen ara çäkleşýär. 17 martda çap edilen soňky maglumatlary görä şu wagt içinde İranna koronavirus ýokşan näsaglardan 853 adam aradan çykdy. 5000 goloý näsagyň saglyk ýagdaýy kadalaşyp keselinden açyldy. Azatlyk radiosynyň türkmen hökümetine ýakyn beýleki bir ynamdar çeşmesi prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ministrleri we jan penalaryna ýygyderli saglyk barlygyndan geçmegi tawsyrýanlygyny, hatda olaryň arasynda aýdylmaýan ýerde karantinasyna alynan jan penalaryň hem bardygyny habar berýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary we çeşmeleri ýurdun ähli günjeklerini bu keseliň ýaýramagyna garşy çäreleriň putolandyrylýanlygyny habar berýärler. Bizde häzirki wagtda koronavirusa garşy çäreler güýçlendirilýär. Her gün ýüzerlik tütetmeli, hemmeler aksilin ýagyndan peýdalanmaly. Esasy köçeleriň ugruna ýerleşýän dukanlar karantina sebäpli ýapyldy diýip Azatlygyň habarçysy Balkan welaýatyndan habar berdi. Ýatlasak ýokunç kesellere garşy ýüzerlik tütetip çäre görmek işleri 13 martda geçirilen hökümet maslahatyna resmi derejede gozuldy. We ilata ýüzerlik tütseretmek we burşly unaş içmek arkaly ýokunç kesellerden gorunmak maslahat verildi. Hökümetiň ýüzerlik bilen emetmek boýunça beren maslahatynyň ýany bu ösümligiň bahasy ýurdun bazarlaryna birden 10-15 esse gymmatlady. Häzir halk ýüzerlik satyn alýar. Ol 1 manatdan satylýardy. Häzir onuň bahasy 11-15 manat aralygyna diýip habarçymyz Balkan welaýatyndan ýetiren habaryny aýtdy. Ýüzerlik bazarlarda galmady diýen ýaly diýip habarçy maglumatynyň üstüne ýetirdi.